Bilgem men seni görýän Karolny fikir 1-4-6 Çyraları köp, öňüme ýagty Mününiň açylýa, ýapyp bagty Gözümüz köp, bolunu görmesin agty Şäheri bezeýär, atly Jügüýümiň içi köp, iki gatly Gatly ýöne S-klas gatly Şäherde iki täk, ýok hapa wagty Diýje aýag allary paýtagty Her kimiň ýürejigini bäri ýaglatdy Gennaýyň alle köçeleri sarsy Bege Dubaýda ýaly kelle şartly Deň taý ýokmuňa hany taptay Deň taý ýokmuňa hany taptay Deň taý ýokmuňa hany taptay Hany taptay, hany taptay Deň taý ýokmuňa hany taptay Deň taý ýokmuňa hany taptay Deň taý ýokmuňa hany taptay Hany taptay, hany taptay Maşynyň içinde bolýan şagalyň Töweregi paparazzi ýaky çyralar Ortadan ýöreňde görnüni kıralar Akregli Karolny daňdanam ýollar Olu dil kirwil, kellede telpek Sıpatihläni, häsiýeti kelpen Şemalyň ugruny durma senem ýelpen Begam seni gıçylar gözleýär seslen Görün tanıya köçüde sebäp ýeke täk Tizligi şemalyaly alyp barýa çekelep Aýnalar açyk gelýär manatlary sepelep Şa ýoluň şahýaly geydi täçi kelle Deň taý ýokmuňa hany taptay Deň taý ýokmuňa hany taptay Deň taý ýokmuňa hany taptay Hany taptay, hany taptay Deň taý ýokmuňa hany taptay Deň taý ýokmuňa